Siyasi hereketin geçmeli ýoly. Bizim öňümüzdäki goýan maksadymyz ol türkmen halkymyzy türkmen başyzyndan azat etmek, watana, söz we gyrardan azatlygyny getirmek. Entäk Türkmenistanyň Howpsuzlyk ministrligi tarapyndan türmäniň törüne saklanýan wagtym men ýoşluk bilen rejime garşy hereket döretdim. Şonda halka we siyasi tutsaglara rejim tarapyndan edilýän zulümleri beýan etmek bilen ol hatlary daşary ýurt demokratiýa jemgyýetlerine, ilçihanalara, diplomatlara ýetirmek bilen bütün dünýäni habardar etdim. Şol bolup geçen hadiseler bilen birlikde we ýyllar içinde ýygynan tejribem esasyna menne plan döredi. Nähili we haýsy urdan Türkmenistanaky türkmen başyzm siýasatyny üýtgetmeli. Yurdumuzda demokratiýa getirmek üçin biz şu aşakdaky meseleleri çözmäne gatnaşarys. Ýagny dünýä demokratik jemgyýetleri Türkmenistan häkimetleri tarapyndan halka görkezilýän zulmy adam hukuklarynyň bozulýan iň ýokarky derejesi diýip kabul etmelidir. Türkmenistan häkimetlerinden talap etmeli. Siyasi tutsaglaryň jemini we olaryň nirede oturandyklaryny görkezsinler. Bizim siyasi hereketimiz türmelerden azat bolan Türkmenistanyň siyasi tutsaglarynyň ardalaryny taýýarlap Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komitetine seredilmegine we olaryň kanuny tarapdan reabilitasiýa edilmek işlerine gatnaşar. Biz türkmen häkimetleri tarapyndan büyük kanun öýleri ýykylyp emlägi talanan adamlaryň güýdlenmeleri esasyna olaryň çeken maddi we moral ýetkilerini ýygyna gaýtaryp almana guramaçylyk kömegini ederiz. Biz demokratik döwletlerden we Birleşen Milletler Guramasynyň, Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna, beýleki dünýädäki demokratik institutlara ýüzlenmek bilen türkmen başyzm rejiminiň türkmen halkyna görkezýän durumuny iň agyr jenaýat hökmüne kabul edilmegini tasdiklamagyna gatnaşarys. Türkmenistanyň geopolitik edilişiginden, onuň gaz baýlyklarynyň we halkyň geljeginiň talanmagyna garşy görüşeriz. Bu meseleler bizim siyasi hereketimiz üçin esasy maksat bolup durýar. Bunyň üçin biz halkara diplomatlara we kadyetçilere ýüz tutmak bilen olardan Türkmenistanyň siyasi tutsaglarynyň ardalaryna seredilmegine kömek edilmegini haýyş ederiz. Bizim ýadymlarymyz ören hasaply bolar. Sebäp 20-nji asyrda geopolitik gyzyklanmalar adam hukuklarynyň goralmagy bilen bagly bolmalydyr. Eger bugünkü Türkmenistanyň rejim dowam edäýse, onu ol ýerde halkyň ykbaly we geljegi gatam talanır.